Arkadaşly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamyny ösürmek bardy öňde goýan gaýry goýulmasy wezipelerini durmuşa geçirmekde. Ýurdumyzda dünýä ülümlerine laýyk gurulan şipahanalerde raýatlarymyzyň saglygyny berkitmekde uly işler amal aşyrylýar. Ýurdumyzda we onuň çäginden daşardy da giňden tanalýan şipahanalarym merem Bayramal şipahanasy. Berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynçda urduny Bayramal şipahanasy iňmir gelim gidimli melhemler mekanynyň birine urildi. Häzirki wagtda bu şipahanada raýatlarymyzyň 800 oglaýy diň jalya we öz saglyklaryny berkidýärler. Şipahananyň gur baglygy, gulgulzarlygy beslenip oturmagy bu ýere gelýän raýatlarymyzyň ruhuny hasam belende götürýär. Tomuz pastynyň dowam edýän gullerini töwerege görk berip oturan gur baglar bu ýerde saglygyny berkidýän adamlara oňoýly täsirini ýetirýär. Bu şipahana özüniň tebigat aýratynlygy, arasy howasy we gün şökletiniň iň köp düşýän ýeri hökmünde beýleki şipahanalardan aýratyn tapawutlanýar. Bu şipahanada her mewsümde ýurdumyzyň durly künjeklerinden gelýän bagtyar raýatlarymyz sapaly diň alyp öz saglyklaryny dikeldýärler. Şipahana gelýän adamlar eli ýeňil lukmanlar, şepagat uýalar we beýleki hyzmat etýän bölümleriniň işgärleri tarapyndan güler ýüz bilen garşylanýar. Bu ýerde adamlaryň diň almak üçin ähli şertler döredilýär. Şipahanada diň alýanlaryň saglygyny dikeltmekde iň kämil tehnologiýaly bejeriş enjamlary ulanýar. Şipahanada elektroforez, lazer bejergi, durly görnüşli galvanik toklar, stat duşy ýaly fizo bejergiler, mundan başgada okulamagyň durly görnüşleri raýatlary lukmanlaryň görkezmesi esasynda bellenýär. Bu bolsa raýatlarymyzyň saglygyny berkitmäge uly ýardam berýär. Bu ýerde oturdulan döwrwap lukmançylyk enjamlar adam bedeniniň duz, ýag, suw, imit çalşygyny we gan aýlanşygyny, böwrek, ýürek, gan damar hemde merkezi nerv ulgamlaryny, daýanç hereketlerini sağlyşykly kadalaşdyrmaga kömek edýär. Mineral vannalar üçin şipahananyň çäginden 870 metr çuňlukdaky dik uýdan çykýan chlorid natri mineral suw ulanýar. Bu ýerde insan saglygyny duzly we ýodly howa bilen bejerýän ýürütülüşdirilen otoglarym bar. Döwrwap şipahanada insan saglygyny günüň şökletiniň täsiri aslynda bejeriş usullary bolsa, onuň esasy aýratynygydyr. Bu ýeri gün wannasy diýilip atlanýar. Lukmanlaryň görkezmelerini laýyklykda gün wannasyny bir wagtda 50 adam bejerip alyp bilýär. Lukmanlar bu usulyň böwrek peşew ýollaryny bejermekde uly ähmiýetiniň bardygyny aýdýarlar. Şipahananyň sport zalyny diň alýan raýatlary sport enjamlarynyň kömegi arkaly bejermek usullaryň peýdaly usullaryň biri hasaplanýar. Diň alýan otoglaryň tämiz we arasy saklanmagy, olarda zerur bolan enjamlaryň goýulmagy diň alýanlaryň göwnüni götürýär. Şipahananyň giň we döwrwap naharhanasynda bolsa diň alýanlary tagamlaryň, ýokumly iştäçlaryň, süýji nazmatlaryň durly görnüşleri ködürlenip, olaryň kadrly naharlanmagy üçin edilýär. Şipahananyň döwrwap çaýhanasy hemişe köp adamly. Bu ýerde gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi kitabynyň dermanlyk ösümliklerden melhem çaýlaryň durly görnüşleri taýýarlanýar. Bu melhem çaýlar diň alýanlaryň janyna şipa berip, olaryň saglyklarynyň putulanmagyny öz täsirini ýetirýär. Döwrwap şipahanada diň alýan adamlar medeniyet öýüne geçirilen gyzykly medeni şäherleri, aýdym saly çykyşlara tomoş etmekden hem ruhy lezzet alýarlar. Welaýatyň medeniyet we syňy şäherleri özleriniň döwrümde münasip çykyşlary bilen diň alýanlary begendirip durýarlar. Şipahanada diň alýan adamlar üçin gadymy merv döwlet taryhy medeni gorokxanasynyň şäherindäki ýadygärlikleri, gyzykly gedilenişlerim izgiderli guralyp durýar. Şipahanada öz saglyklaryny berkidýän bagtyar raýatlarymyz insan saglygyny goramakda we ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamyny ösürmekde alyp barýan işler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz we hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman ferdarymyz alkyş sözlerini aýdýarlar. Men Lewat welaýatynyň Saýadet raýonynyň ýaşaýjysy Ereşturdy Haýtmuradow. Men her ýyl ýylyna şu ýere Bayramal şipahanasyna diň almana gelýän. Şu ýylynym Bayramal şipahanasyna geldim. Ine şu ýerde lukmanlar kabul etdi. Arkadagymyzyň alperen iň ýokary ösen enjamlar esasynda barlardan geçip lukmanyň buýrulmasy esasynda şu ýerde bejerip alýan. Bayramal şipahanasynda ähli şertler döredilen, içi arasa ýürek hem-de böwrek kesellerini bejerýän şu Bayramal şipahanasy günüň şökletiniň ultra melewşe şöklerini düşüp böwrek kesellerini bejerýän iň
esasy şifahanalarının biri. Bayramal şifahanasynyň içi arasa ýaşaýyş jaýlarynda oňa çertler dözilen şifahananyň adam üçin yaramly taraplary bar. Şu ýerde hemme şertler döredilen Bayramal şifahanasynda iň ösen ýokary derejedäki daşary ýurtlaryň enjamlary bilen enjamlaşdyrylan. Şol enjamlar esasında da biz ýylda barlardan geçip şol esasda da bejergalyet lukmallaryň görkezmesi esasında. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka dağly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan tutumly işlerine el mudama rowaşlyk bolsun. Men Nurberdi Hudaýoğlu Ahal vilayatynyň Göktepe tarapyndan şu Bayramal şifahanasyna diň jalmaga geldik. Şifahanada gol mümkinçilikler öderilipdir. Lukmanlarymyz, şepaga doýarlarymyz güler ýüzlen garşy aldylar. Mümkinçilikler öderediýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka dağymyzyň hormatly prezidentimiň Arka dağly Gahrman serdarymyzyň alad etmegine şu şifahanalar köp şolaň beýramyna Bayramal şifahanasy şunda ýylla biz gelip diň jalýas. Bu taýda tuwleme gow bejerýäs. Özümiziň saglygymyzy keldiýäs. Şulatlaryň sözlerini görüp ýaşaýas. Halkymyzyň şeýle saglygyny keltmege alad edýän Gahrman Arka dağymyzyň Türkmenistanyň hormatly prezidenti Arka dağly Gahrman serdarymyzyň alad etmegine diň jalýas. Bayramal şifahanasynda daşary ýurtlaryň enjamlary bilen oturdulan bejer almak üçin şeýle oňoýly şertler bar. Hemme taraplaryň teredýärler. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän Gahrman Arka dağymyzyň Arka dağly Gahrman serdarymyň janlary sag tutýan tutumly işleri bundan bu ýanda rowaj alsyn.